Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň 28 ýyllygy münasibetli baky beýtarap Türkmenistan dost soňundan mekany atly çäre Agrar partiýanyň merkezi geňeşi Aşgabat şäher komiteti owa hojuluk toplumy bilen birlikde guramaklygyna geçirli. Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň guruluşyk we senagat işgärleriniň Kärdeşler Arkalaşygynyň geňeşiniň hemde senagat we guruluşyk öňümçiligi ministrliginiň birlikde guramaklaryna hemişelik beýtaraplaryň 28 ýyllygy münasibetli halal zähmet ganatym ajap durmuş halatym atly hüner bäsleşiginiň jemlenni. Türkmenistanyň bilim ministrligi hemde Magtym Murada Näki ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi hormatly prezidentimiň hemde Gahrman Arkadamyň ýaşlary berýän gymmatly maslahatlarynyň uğralyp halkara beýtaraplyk güni münasibetli ýurdumyzyň umumy bilim berýän mekdepleriniň 9-njy 11-nji synplarynyň okuwçylarynyň arasynda Türkmenistan dost soňunluk mekany diýen temada ingliz dilinde düzme ýazmak boýunça geçirilen bäsleşigi ýokary honatligi wetsenni. Paýtatymyzdaky Mälik Guly Berdimuhammed Fadynaky 10-njy hary bölüminde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Magtym Murada Näki ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hemde bagtyýarlyk berqararlyk köpetdäk bizmeni tarap geňeşleriniň guramaklaryna halkara beýtaraplyk güni münasibetli berqarar döwletiň bagtyýar watan gorusçylary atly çeper höwetçiň harby gullukçylaryň arasynda bäsleş geçirli. Halkara beýtaraplyk güni münasibetli bilim ministrligi Türkmenistanyň parahaçylyk ganatynyň müdiriýeti ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi Güneş jurnaly tarapyndan 4-nji 11-nji synplarda okuyan okuwçylaryň arasynda parahaçylyk çağalaryň sesady bilen dörejilik bäsleşi geçirli. Halkara beýtaraplyk güni münasibetli senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň, senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň hemde Magtym Murada Näki ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň birlikde guramaklaryna geçirilen maslahat beýtaraplyk parahatlyk merkezden Türkmenistanym diýilip atlandyrly. Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna halkara beýtaraplyk güni münasibetli hemişelik beýtaraplyk bagtyýarlyň gözbaşy atly maslahat geçirli. Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň we Watan gaziýetiniň redaksiýasynyň şu ýylyň başynda eglan eden şu milletiň şu topragyň nesli bizatly dörejilik bäsleşiginiň hemde suratlarda bagtyýar ýaşlar atly suratçylaryň hemde fotosuratçylaryň arasynda eglan edilen bäsleşigiň jemlenni. Oňa durly kärde zähmet çeken hemde ýurdumyzyň durly künjeklerine ýaşaýan iýleşlerimiz ul höweslen gatnaşdy. Şeýlede bir ýerde Magtym Murada Näki ýaşlar guramasynyň bagtyýarlyk tarap geňeşiniň Watan gaziýetiniň redaksiýasy bilen birlikde eglan eden ýaşatyn parahat durmuş atly dörejilik bäsleşiginiň jemlenmegi bu dörejilik duguşynyň dawrasyny artdyrdy. Ýurdumyzda dawaraly bellenýän halkara beýtaraplyk günüň öňü siratyna geçirilen duguşyň ahyryna baky bagtyýarlygymyzyň awadan asuda durmuşymyzyň sakatyna duran hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza alkyş sözler aýdyrly. Ýurdumyzyň edara kärhanalaryna içeri işler ministrligi tarapyndan geçirilen maslahatlar wagyn ýetigat bilen bagly bolup, olara işe häsiýet mahsus boldy.